Gidýän jemece sag etmeke hemmäňiz bir ulla dem alyň. Awa kuş tepdi. Depýäňmi dost? Kuş tepdi diýerler. Kuş tepmeli. Bir depmeli depmeli wagtyny ýetişmeli özüňe böküp depiň-ow. Arasynda beýdip durmaň, ýaman ýokary böküň. Kim öwürden şu ýerde gaty görmäň. Toý ýesi gaty görür. Böküp böküp oýnaýarlar. Sebäbi bu gün begenmeli. Bu gün agam toý edýär. Hany, re, maestro. Küştdepdi. Ine şu ýerde men bir doganjyklarym bar iki sany. Kalyba girýän. Bir bir tansor, tansor ýigidi bar şu ýerde. Balkan ady. Balkanda bir Balkan ýigit adam owadan owadan tans edýär indi. Owadan tans edýär. Owadan tans edýär krasawçik. Küştdep depjek diýýär. Deperdiňmi? Depgin-ow, ýöne depmän aýlanyp durma. Häzir şu ýerde Balkan doganjygymy gördüm, aýlanyp küştdepene zaýa. Ýöne iki ýere depýär. Adamlar bir ýere depse, bu iki ýere depýär. Lezgikede dört gezek depjek diýýär. Lişni balkanskiý Balkana lezgika. Ýokmy? Lezgika goýber. Ýokmy? Aý, onda goýber, goýber lezgika. Gitdi. Pikirlenmän goýber, ow. Hany ýok. Ha, goýber diýýär, ow. Boldy. Beýle eken-ow. Ýok, bir gyz söýdüm-de Etrekde. Ýok, garaşma, men aýdanda oturma, goýdy, hemme saz goýuldy. Saz ýok. Saz diňe agzym bilen oýnap özüň saz edibermeli. Men ýok, wapşe men özüm-ä bar, lýuboý toýa baramda bar, sazy diňlämok. Özüm saz çalyp özüm oýnaberýän. Şonuň üçin men adamlar, özüňiz saz çalsaň özüň oýnaber, toý özüňiňki. Iň soňky saz boldy. Ýeme, re. Men bir aýdaýyn, oglana bolýa, saňa näme gerek o, güleýin-däňi. Dawa hemmäňiz bir-biriňe seredip gülüň. Maňa seretmäň ýöne, bir-biriňe serediň. Seredäň o bir-biriňize. Maňa seretýän, ýene ajylady. Ýene re. Adamlar, şu hemmämiz aşyk bolýas-a durmuşda. E, gürleseň bolýandyr-a o. Aparat, aparat men bokurdagymda. Aparat ýapyň. Bolýa saz gerekkä. Saz gerekkä adamlar. Saz men Neme aý. Bolýa kalbym bar diýme men kalba geçmäni. Ene, tüweleme kim ogly sen? Kim ogly sen? Ene şul ogly gowy bolan. Ýüzüni menden aýyranok şu. Gözüne görkezenok. Kim ogly? Hä, armeýzim ogly gerek o. He, kaka gorkak da eken. Gaty görme, zyýany ýok. Ýöne zato elinde kamera bar. Neme re, daway, degişme daýymyzy el çarpyşýar, dowam edýär. Balkan toý gutly bolsun, Allajan elmende.